Bize dönelim, bize dönelim. Medyada mı? Salam aleyküm. Men Devran. Havarsız galmayıp beşiğinin çaykayan, gaynayan bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü täzeliklerimizin yarısından köpüsü 8. Mart'a bağışlanan ve gelin ýyllarymyza seslenen 8. Mart bayramyňyz nähil geçdi? Nähil sowgatlar aldyňyz? Tesirlerde yazın. Ve bize normal sowgat derlerine tıyberde dolanır tesirler okynta. Kliplerimize başlayas. Mekana Taif ve Amalia'nın Humara klibi bilen. Amalia, Mekana Taif klipdaki energiýaňyz çaykaya ve art stüdýaň olanlary berekella gaty gowy iş edipsiňiz. Diýerler maňa her ýerde sen honnon mersi. Men honnon mersi? Ýok, men ýene sada. Humara, humara, bolma sevgide. Taparsan, söýürsen ýüregimde. Humara, humara, senin sevdiğinde. Tattım ben, sevdim ben, yüreğimden. 8. Mart'ta ecelerimiz üçün Söhhot Jumaev ve Doğan'ı sap ece aydymyny sowgat etdiler. Yerdeki periştem her işte dermanlar derdime ellin. Men bilmen behişti senen özgü yerde gündüz her gece. Eldar Ahmedov'dan täze klip Cennedim. Cennedim Feyenim kemfey cenim Cennedim Sana bağlı gel cenim Bilbil sesimiz Bilbil Övezba'dan ece klipi. Ellerini öpmeye geldim ece Bil bil koydum adıma Yetirdin muradıma Bu aydımı sana yandım ece Nobat Ödönýazow'dan Göýbermeýeke. Gel bana baka baka. Gel bana baka baka ayranın için yaka. Gel bana baka baka tut elimden koy vermeye. Gel bana baka baka ayranın için yaka. Şadygyz ve Yaşayar klipi. Kara gözlüler, şirin sözlüler Meni bağlayar, meni anlayar Yalan sen içimde Meni kıynayar, meni anlar ya Eldar Ahmedov'dan yine bir täze klip Mercenim. Mercenim, mercenim Yalvarıp yanıma geley mercenim Mercenim, mercenim Eyguli yarım onay mercenim Muhammed Çargılıev'dan Yazgül klip. Dostlar, geçenki bölümde siz bizi nämeden öýräňiz diýip sizden gyzyklandypdym ve jogabı %80 götürme Android diýdi, 9 götürme iPhone diýdi. Ýagny %90 götürme telefondan öýräňiz. Bunu soranmyň sebäbi biz videolarymyzy Full HD goýýar ve 4K goýmamyza sebäp bam diýip pikirlendik. Men pikirimçe şu wagtykça ýok eken. Yaşlar, sizden yeni bir zat gyzyklanýar. Siz haýsy velayetden, şu ýerden velayetyňyzy belläp geçin ve şu wagt nerede siz onu tesirle yazın. Cover şagajyklarymyza gelemizde Kare şahlusyň aýdymyna cover edipdir. Девочка, стоп, не надо. Ну вот беда, характер непростой. День ото дня каприз очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо путать шалахов с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо. Поверь же, я ведь парень то, что надо.
Yaşlar ýadyňyzda bolsa, ýaş aýdylmyçylaryň arasynda bäsleşik geçirilipdik we bäsleşige gatnaşýan ýaşlarymyz 30-a da ýetenok we urudylan videolaryň ýarpysyndan köpüsi talaba laýyk däl. Şo sebäpden bäsleşigimizi azyk soňa goýýar. Ýöne hökmany suratda nesip bolsa urudylan videolary ýaşlanlar atly gepleşigimizde görkezeriz. Başlaýasamda MP3 aýdymlarymyza Habib Music bilen gaýnaýa aýdymy. Mening bolşummy, menge ýenşimmy. Mening tarsganany gaýnadyşymmy. Gaýnaýa, tarsgana gaýnaýa. Hip hop täzeliklerimizde zaman däli dimeý. Derlidim yürümde barayan yolum adı da way hip hop way Derlidim ey Yöne de derlidim ey Derlidim ey Yine derlidim Instagram dünýäsinden täzeliklerimize gelenmizde Rasim Gelliýew bilen Mehri bile aýdym aýtdylar, toýdan pursady. Ýagatdy görme bir birekten. Fırsat baka yetirme, şartlan bir beylek, toy önüne. Yine bir täzeligimiz Instagramdan Emir Öwezowň Senan acımalı. Karı. Senan nefestir. Hey ödür. Ay pola sağ olun. Bayramınız kutlu olun. Görüşeceğiz. YouTube dünýäsindäki täzelik Gaýypowdan. Hoş geldiniz. Size bir zat aýtjak. Ýaşlar, eýem köpüňiz görensiňiz, Jeytnur täze gepleşiginde ilki bilen sehotçu Mayfy myhman etdi. Bir bendini hinglent berjekmi? Inglent bereyin. Toy näçmanda soýan. Ve sehotçu Mayf şu videodaky, şol gepleşikdäki videodaky iň köp like alan 3 tesire sowgat berjek diýdi. Şu ýerden görün. Diňe kakamyň diýenine karşı gidýärdim. O da näme üçin? Gep gurrun wa. Söhbet öz moğolymyň gyzyny alıp kaçypdyr. Durmuşymda bolan zatlary Gellik iň oğlan şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymda. Settar Kömek Cennedim. Yüreğim yaralı, onuna cennet okuyor dişlerime. Edilip bağrım, kalbimden duydum, çıkarıp elim o, ya da seviyor mu? Yine bir aýdym Settar Kömekowden Gara Zülpüň. Çeşmelerde görüyorum suratın, gözümünde gitme senin sıratın. Menin buluyorum bilsin kıyratın, yalvarıyorum gitme menin tezevil, menin kara gülpün, Ve Settar'ın doğunu Anna Kömekowden gözel gyz. Men bir gün gamat geldim, bir ýalňyz gyza, göz ýaşym döküp durdy, erbet walla, ol gyzan näme boldy, diýip soramda, diýdi süýen oglanym, gitdir we ýara, näme üçin gözel gyzy, aptylar ka oda, nädip bir wefa bolup, belliler ka ýara, nädip düler beýle, ejejik zada, näme üçin allatdylar, berip ýalan wada. Gellik tesirleri okumalı şagajygymyza. Geçenki bölümde birinci tesir ýazan Gowhar Rahmanowa gowolupdyr diýipdir, birinci tesir ýazypdyr. Gowhar Rahmanowany gutdan. Milaya milaya şeýle diýipdir. Milaya mydana odan tesirleri ýazýar. Iň gawanjaň ýigitler türkmen ýigitlerdir. Sebäbi iň odan gyzlar türkmen gyzlarydyr diýipdir. Ähli gelin gyzlarymyzy, ene mamalarymyzy, uýalarymyzy, jiýlerimizi ähli jaňada ýetip gelen 8-nji mart günüňiz bilen tüýsüremden gutlaýaryn diýipdir. 201 san like alypdyr. Milaya menem sen 8-nji martyň gutlaýar. Şahzada şeýle diýipdir. Mediatama öňe üstün, agzalarym 40 000 ýetsin. Mart aýynyň aýagyna kampaniýa edip salyut atsyn. 40 000 ýetmek isleýänler like diýipdir. 130 like atypdyr, alypdyr. Nesip bolsa 40 000 ýetsek salyut
atyaz ve go edip belliýär. Ýöne 40 000'a yetsek. Tama uz şeýle diýipdir. Serhat Jumaýew diýenler like diýipdir. 67 san like alypdyr. Serhat Jumaýew gat aktiv bölümde de täzekliýi bar. Söýgün nämäde gepleşige de gatnaşdy. Ýene täzeliklerim ma diýip aýtdy. Şahzat Hydyr Babaýew şeýle diýipdir. Media tama fanlara like basýar, biz näşdan görelipdir. 79 san like alypdyr. Ve bölümümizin soňuna geldik. Özüňize gowja seredin. Hoş, sag bolun. Nähil padarkalar aldyňyz? Testlerde ýazyň. Klipdäki energiýaňyz çaýkaya. Ve art özbeden. 1 2 3 maňa bak. Näme bulu? Gel maňa baka baka. Şola. Yaşa yaraydymy? Aýdym klip. Çalt girdim ben. Girme kıyın olur men ya ping pikirimçe. Çatlarını izlemem çat. Tesirleri oldu tesirleri. Kayda komentariye köp bolýar. Biz gaýta hayatdan köp bolýarlar ka bilýän. Şonu bilseň o elbetde. Orça dillik nemem yatanok bilýän. Yani şona Aksentim. Akcent bolsa. Aksentim nemet diýär. Häzir men pon aýdym. Men orsaýdym. Şahonsun aydymına. Aydymına. 1 2 3 Meri net ýazyp bildiň he. Ýöne emir çykýar harflardan. Yüreğim yaralı anana cennet. Aman. Hem şimdi in odan diýmem de odan diýär. Odan niýe? Marlar odan niýe? Ovadan. Şo marlar odan niýe? Davay. Dowany diýdim bilemem köne. Ýene bir settar kömekden köneler ýatlaly. Kömek. Sen settar kömek fiyola yer. Men bir gün gabat geldim. Ýalňyň bir gyýda. Eçinem gitarada şonu aýtmadyk ýok mu kare? Ýokdur o. Gitarada şo gözel gyýdy. Ara 70-80% gitar alan 3 akord ondan ilk öyle gözel gyýdy. Aýtdy da. Lajagat ýa. Biz tarap diňe oğlum, ada o şahzada. O biz tarafa polun gyýdyň adı şahzada. Nattyry. Bize dönelim, bize dönelim.